Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Mehriban hemde gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygyny gülgülleýän, gülaçýan ata watanymyz Türkmenistan diýarymyzda her bir gün toýly, şatlykly günlere beslenip dowam edýär. Ine bugunam daşary ýurtda zähmet çekýän Jahan doganymyzyň adyndan mehriban ogluny, mehriban gyzyny doglan günü bilen gutlap biz ýola düşdük. Hemmeler tarapyndan sylanýan, hormatlanýan Amantas doktorlaryň döwletli ojaguna ýörüýte. Amantas doktoryň mehriban gyzy Jahanyň adyndan gutlap barars we agzyr maşgalanyň ajaýyp pursatlaryny meşhur Jeyhun Production ýadga geçirer. Şeýle owadan ardywlara bägül bilen Ayhanyň mehriban daýdasy ogluny moşulýar. Hem sogat ýollady, o sogatlaryň biz gowşurars. Şeýle de mehriban daýdalary Aynur bilen Suraýam gyzgyn salamlaryny ýollaýar we olara mutlaýar. Ine mehriban tomoşaçlar görüşüňiz ýaly ýörüýte bägir bilen Ayhanyň doglan güni üçin saçaklar giýinden ýazyldy. Häzir sogatlar gowşurar, hemme çağajaklaram bulan fursatlary golda görerler. Doktor salamu alaykum ilki bilene. Hawa agtyjaklaryňyň ýaşy uzun bolsun. Mehriban gyzyňyzyň adyndan gutlak geldik. Ognur gyzyňyzyň adyndan, Jahanyň adyndan, umumyň aýdan şu o Suraýyň adyndan, Türkdäki ähli gyzlaryň adyndan, Aynuryň adyndan, hemmesiniň adyndan gutlak geldik. Hawa şu gapyňda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Bägül Ayhan, geliň sizem golaýrak çary. Ne ýörüýte 2 sany tort, şu 2 sany tort ýörüýte Oglnur daýdan adyndan, ene her gaýsyňda bir tort. Uzak ýaşaň Ayhan, bägül o. Ne bu sowadam ýörüýte Suray daýdan adyndan nesip etsin. Agtaçyklarym ýaşy diýim bolsun. Madama saçagym toýa daýyn, madama toý dik geliň. Çağçyklarym sagaman ýaşasyn, ýurtda gezip beren gyzlamam sagaman gezsin. Zakasa bagıl. Zakasa Ayhan. Ayhan bägül ýaşyň diýin bolsun. Ayhan bagıl ýaşyň diýin bolsun. Bagıl vakasa. Ayhan vakasa. Vakasa Ayhan vakasa. Bagül Ayhan uzakýaş. Bagül ýaşyň diýin bolsun görjem, elmi tamam gowluk bolsun. Ayhan ýaşyň diýin bolsun sen. Ine ýene bir sogatlar bar, ol häli süýjilik tortyň içinde. Kim bilýär? Näme sogatlar şoň içinde? Sen bilýärmi? Pul. Ýok, bilmedim. Ayhan
Ýanjana tortun üçünden mobil telefon çykdy. Ýöreýti Mehriban käwesiniň adyndan, Jahanyň adyndan ýolunan sürprizler, sowgatlar, sürpriz hyzmaty şu wagt gowşurypdyr. Tomaşa edýänsiňiz YouTube kanalyna like basmaly, o TikTokda da like basmaly. Hemme sahypalarymyza goýandyr şu videony. Indi ýöreýti Bägulun süýjülük tortunyň içinden hem Mehriban käwesi Jahanyň adyndan gymmat bahaly altın sırğa çykdy. Nesip etsin ýaz. Janyňyz sag bolsun. Sağ ol Ece, soğada telefon aldım. Ejecan beren soğudan aldyk. Sağ ol köp. Güzüň hemişe gülüp dursun, hiç açan güler yüzüň sonmasın. Sağ ol. Maňlaýyňda bargasyn, sen garrama Ejecan. Dünýe dursa dura sen garrama Ejecan. Besir dağlan garrany, besir bağlan garrany. Garrasak biz garraly, sen garrama Ejecan. Ejecan, sen garrama Ejecan. Ejecan, can ejem sen garrama Ejecan. Bolsun yakımı çektirir çağlamın çek yükünü al canımı olun ömürlerine koş yimma bağlarıma ağlarıma durmuş çektirir çağlamın çek yükünü al canımı olun ömürlerine koş yimma bağlarıma ağlarıma durmuş. Yimma çağalarma ağlarma durmuş